Ortiýet Federatsiýasynyň hem raýatlygyna eýe bolan Türkmenistanyň raýatlary üçin en çemellap garaşanlaryndan soň ýakynda Türkmenistanyň daşary ýurt pasportyny almak, şonuň bilen birlikde de ýurtdan çykmak mümkinçiligi döredi. Emma azatlygyň çeşmelerine we garaşsyz metbugy serişdelerine görä olaryň ýurtdan çykmagyna degişli käbir kynçylyklar taklanyp galýar. Azatlygyň habarçysynyň Aşgabatdan habar bermegine görä soňky wagtda iki ýurdun raýatlygyny saklap daşary ýurt türkmen pasportyny almak mümkinçiligine eýe bolan goşa raýatlykly adamlar üçin käbir tiýahat ýeňillikleri döräpdir. 2003-nji ýyldan 2015-nji ýyla çyn Russiýanyň raýatlygyny alan Türkmenistanyň raýatlaryny wizasyz ýurtdan çykarýarlar. Ondan öň Russiýa gitmek üçin olaryň daşary ýurt pasportyna wizaly möhür basylýardy. Dip Azatlygyň habarçysy 7-nji iýulda habar berdi. Iýun aýynda iki ýurdun raýatlygyna eýe bolan Türkmenistanyň raýatlary üçin türkmen biometrik pasportyny almak üçin migrasiýa gullugyna ýüz tutmagy mümkinçilik döredi. Bu prezident Serdar Berdimuhammedowyň Moskwadan resmi saparyndan soň boldy. Bu mümkinçilik 2003-nji ýyldan soň Ortiýet Federatsiýasynyň raýatlygyny alan we ýurtlaryň arasynda goşa raýatlyk baradaky şertnamanyň ýatyrylmagy bilen baglanşykly türkmen pasportyny alyp bilmän 19 ýyl bäri garaşan raýatlara degişli boldy. Bu aralykda Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň enatalaryň raýatlygy sebäpli 2015-2020-nji ýyllarda Rus raýatlygyny alan kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryň ýurtdan goý berilmeýänligi barada habarlar bar. Türkmen News garaşsyz neşriniň habaryna görä migrasiýa gullugynyň işgärleri çağalara türkmen daşary ýurt pasportyny bermekden ýüz öwürüp enatalaryň bir raýatlykdan ýüz öwürmegini talap edýärler. Çykalganyň biri hökmünde häkimetler enatalara çağanyň haýsy raýatlykdan ýüz öwürjekdigini öz başda saýlamak üçin onuň 18 ýaşyna çenli garaşmagy teklip edýärler diýip neşir habar berýär we şeýlelik bilen kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryň enatalarynyň ýurtdan çykyp bilmeýänligini we çağalaryň zamun bolýanlygyny belleýär. Ortiýetiň Türkmenistandaky elçihanasynyň özi bu çağalara Rus pasportlaryny berdi. Indi maslahat toralynda kanuny bozduň diýerler. Elçihana ekspert uçuşlaryny guran wagtynda Rus pasportynyň bolmagy ýolagçylaryň sanawyna girizmek üçin şert bolupdy. Ýöne çağaly adamlar türkmen tarapyndan gitmäge ruhsat berilmän soň şu wagtda çenli garaşyp geçirdiler diýip neşriň maglumatynda aýdylýar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň we Ortiýetiň Aşgabatdaky elçihanasynyň wekillerinden resmi kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistan bilen Ortiýetiň arasynda goşa raýatlyk düzgüni 10 ýyllap saklanypdy we 2003-nji ýylyň aprelinde ýatyrylypdy. Goşa raýatlygy ýatyrmak baradaky alaşyga gol çekilenden gyýyska wagt soň Türkmenistan goşa raýatlygy bolan raýatlaryň diňe bir döwletiň pasportyny saklamagyny talap etdi. Rus pasportyna eýe bolan türkmen raýatlaryna daşary ýurt pasportlaryny bermedi. 2019-njy ýylyň Tomsunda 10 ýyllyk hareket etmeden soň Türkmenistanyň migrasiýa gullugy goşa türkmen Rus raýatlygy bolan adamlardan pasport üçin resmi namalary kabul edip başlady. Diňe käbir kategoriýalar şol sanda çağalar we garrylar Türkmenistanyň raýatynyň daşary ýurt pasportyny alyp bildiler. Migrasiýa gullugy we Türkmenistanyň daşary işler ministrligi goşa raýatlyk bilen baglanşykly häzirki ýagdaý barada resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda azatlygyň çeşmeleri bu ýagdaýy häkimetleriň ýurtdan gidýän ilatyň sanyny azaltmak synançyklary bilen baglaşdyrýarlar. Adynyň efirde agzalmadlygy şerti bilen gepleşen ygtybarly çeşme häkimetleriň ilatyň sanynyň azalmagyndan aladylanýanlygyny aýdýar. Bu alada dekabr aýyna ýetip gelýän ilat ýazyw bilen baglanşykly. Olar BMG maksatnamalaryna gatnaşmagyň şert hökmüni ilat ýazywyny geçirmäge mejbur bolýarlar. Halkara howa gatnawynyň henizem dowam etdirilmezliginiň esas sebäbi hem pandemiýa bilen bagly däl. Olar bir aýam tamamlandy. Ýöne uçurlar uçup başlan soň köp sanly migrantyň we beýleki ýurtlara hemişelik gitmek kararyna gelenleriň ýurtdan çykyp biljegini alada döredýär. Olar ine türkmenleriň mümkin boldugyny köpsini ýygyna gaýtarmaga synanşarlar. Dip çeşmeýdär. Onuň sözlerine görä hökümet tarapyndan guralan charter reisleriniň türkmen raýatlaryny ýurtdan ekitmezlige däldi getirmäge göwnükdirilmegi de ilat sanynyň azalmagy bilen baglanşykly. Halkara gatnawlary dekabr aýyndan ozal ýola goýulsa da esasan raýatlary getirer daşary çykarmaz. Kazany we Dubaýa gatnawlary hem esasan adamlary getirýär. Şonuň üçin biletler gaty gymmat. Dip çeşmeýdär. Türkmenistanyň häkimetleri 17-nji we 27-nji dekabr aralygynda ilat ýazywyny geçirmäge taýýarlanýarlar. Azatlyk radiosynyň çeşmelerine görä soňky 10 ýylda 1,9 million türkmen raýaty ýurtdan çykyp gidipdir we ýurdun ilatynyň häzirki sany 2,8 milliondan geçmeýär. Türkmenistanyň ozalky ilat ýazywy 2010-njy ýylda bolupdy. Ýöne netijeler şonda çap edilmedi we munyň sebäpleri düşündirilmedi.